Polisi sen näme üçin çagyrýaň? Öz botun götünden gorkýar, öz eden işleriniň nähili gaýdyp geljegini özleri bilýärler. Ine şu ýerdäki konsul, şu ýerde konsullugam şeý diýer. Bar pasport barada bir zat diýjek bolsaň derrew polisiýa çagyrýar. Bahar güldürdiň, hakyky. Aeroporda men ikinji gezek baranda polisiýa diýip gygyrýarlar. Aeroporda bilet üçin başda o bir zabasowka boldy, gykylyk boldy. O sen ikinji gezeginde men bir özüm gitdim, o ýerde-de bir topar oglanlar dur, egnine gysyşyp bar, ha. Näme edip dursuňyz diýdim, nä bu geplemän dursuňyz diýip, şeý diýsem, a polisiýa diýip şermendeçilik edip, öz polisiýa çagyryp, bir topar bekçileri getirip, bar daşary atyň muny diýe, atmak gerek däl, men özüm gidýän diýdim. Siz diýdim gujaklaşyp oturyň şu ýerde diýip. Beh. Aýdýan-a bular bar-a polis çagyrýarlar, konsullygyňam hereketi.